Täzeliklerden habersiz kalma, bizi ağda ol. Täzeliklerden habersiz kalma, bizi ağda ol. Hemejäňize salam, men Altyn. Meni ýadyňyzdan çykarana däsiňiz. Bilýän, kanokulum gaty uzak geçdi. Aslında men yetişemok dostlar. Hem işläp, hem gepleşige gelip yetişemok. Ýöne siz üçin gaty gowja bir gyjal tapdym. Bundan beýlek mähreşge alyp barar, habarsyz galmany. Meni ýa-da Jeytunury gollaýşyňyz ýaly onam gollan bolam. Ona näme nesip bolsa menem işlerimi azaldyp siziň ýanyňyza täzeden dolanyp geler. Ona näme like'laryňyzy goýanmasaňyz menem täzeliklere başlajak. Klip täzeliklerine başlaýas hip-hop dünýäsi bilen Swizy 347, Täze Yüz, Citizen we Narzes. Aýdym çaýkaya, söz ýok we klip barada bellesem gaty bet ýöne men diýänim bilen käbirleriňiz razylaşman bilersiňiz. Klip rap medeniýeti stiline işlenen üçin adatdan daşar klip bolupdyr. Kulağın kale oka başladım. Berdi yönü yere del deyip aytdım başına. Sıfat meyveye başlığı. Korpa sonku gezek yalı karşılığı. Ağılan geli işin başına kesek dursun taşına. Tuttum üstülüğün saçından. Yapı kapılan var. Enniki size hödürülecek klibim Cemşit Hüseyinow'dan Bay Men Diýme. Klip senariyeli ve esasy rollarda hoca ve ilkinji geze hoca gynanşy rolle oýnapdyr. Şoň üçin bu klip görülmeli. Bay men diýme, men sürep bay men diýme. Ataň ýürek sen at münüp, ulum sana bay men diýme. Klip täzeliklerimizden ýene biri Meylis Halbaýew'dan Sen ýeteň ok. Klipde Aýdymyň vibe'ny berip bilipdirler. Elimde hatlarım göz yaştan, harpları adaştım, yitirip yolumu. Gel täzeden tap meni elimde. Ýene bir senariyel klip aslında Gysko film diýsegem bolýar, laçyn Hudaýgulyýewadan görmäne gelliňmi? Bugün olsa benim üstümde gül koyam, mazarda suratım seyredip doyam. Inni gelýär Falkaýdym Time, Selbinýaz Ataýewa sözüm bar saňa. Agirdinden karap maňa bakmasaň, humaý gözüň süzip kaşyň kakmasaň. Jany söz täzeliklerine gelenmizde Jahan Bagşy täze albom ýazdy we size häzirki görkezjek sahnalarym ekskluziv, ýagny diňe media tamada bar. Geri ödüm hatta ayda yeneme. Kitabım ýogana bir ulutama. Uzayda beşaga yanım. Size ýene bir jany söz hödürläýin, bilbil sesimizden ýakdylar. Aslında bu zapisi iýrak edipdirler, ýöne şuwat paýlaşypdyrlar. Ayırdılar bizi yüreğimde alip, ağladı bengredip yaktılar beni. Jany söz täzeliklerimizin soňkysy Hemra Recepow'dan çykmadyň. Arkayın bol dedim, dipemi göğeyeti, ayrı çıkmadım. Sözlerimde sen, arkayın bol. Empoş täzeliklerini Ihlas Dadaýew we Ali Bekjanow bilen başlaýas. Asla aýrylmaryn. Alyakan denge sana aydımı yazarın, sözümde durarım, asla ayrılmarım. Asla ayrılmarım aman senden. Azat Oromadow Ramazan aýynyň şanyna täze aýdym hödürläpdir. Subhanallah. Allah üçün dökörün göz yaşlarımı. Rahmet eyle bağışla günahlerimi.
YouTube täzeliklerine gelenmizde komedi dünýäsynyň legendasy, iň söýleýän aktyor hoja diýsem ýalňyşmaryn kam diýen. Nesip bolsa ýakynda gepleşigimizde mihman bolup gelýär. Kimiň näme soragy bolsa hökman tesirlerde belli. TikTok täzeliklerine başlaýas Eldar Ahmedow bilen gys gojak rol hödürläpdir. Duydan su girdin menin yüreğime. Bugün kalbim ağlar. Bugün kalbim ağlar. Ýaşy menden uly bolanlara bulaydymy ýatdan bilýändir. Hoşgal ýarym, yüregim yaraly. Seydi we Rowşen şolaydymy täzeden işläpdirler we TikTok sahypalaryna goýupdyrlar we ýene bir zat belläk geçin şo klipde gydam tapdyrlar. Yadigar kalmasın arama. Boşver yarım, yüreğim yaralı. Boşver yarım, yatla beni. Boşver elli, var yar yanlı. Var yar yanlı. Söhbet Jumayev her hepde TikTok'da täzelik hödürläpdir. Söhbet şo täzeliklerini YouTube'da goýsam has bet bolar. Sürüp duran bakar bol yanımda sen her seher Süyen seni canın yeter Menin baktım senekini Inni gelýäs iň gowran şajyklarymyzyň biri elbetde könülleri ýatlar şajyny we men iň gowran bagşylarymyň biri Jumamurat Kasimow Amangul. Ayaydın geceler çıksın tirana gönlüm seni piseye lelem aman aydın nurana saçların dara men seni görmezdim yüreğim var. Yine bir könülleri ýatlaly Halipa Suhan Orazberdiýew bilen Gumlu gelin. Şaýdym hiç açan modadan gaçmada ýa. Bu meyline düştüm mıyıkman. Saça kaçtı gumli gelin. Bir gün doğdum mümin salam. Kavleyle gumli gelin. Bir gün doğdum mümin salam. Kavleyle gumli gelin. Inni gelýäs tesirleri okumaly şajagyna, ýagny siziň iň gowran şajaklaryňyzyň birine. Sebäbi näme üçin siziň tesirleriňizi okuýar we birinji tesir ýazyp berekeli adyny gazanan Ferman Çajekow. Salamu aleykum rahmetullah we berekat. Gowmuşsyňyz meýje tamanyň ähli işgärleri işiňizde üstünlük meýje tama orada aýyny tutýan oradalar kabul bolsun Allahan we meniň adymdan ähli musulman doganlarymyzy gutlap beräň. Şopar men birinji bolaýdym öýtgen. Dogrudan bolaýdyň öýtgen. Hemme musulman doganlarymyzyň doga dilekleri kabul bolsun. Tesirlerimizden ikincisi Söhbet Ağajarowdan. Hemme musulman doganjyklarymyzyň tutýan oradalar kabul bolsun. Oglanlar 23 fevral gutly bolsun. Meýje tama agzy bir işgärlerine üstünlük diňe öňe dostlar. 23 fevrala meçendir o? Olacaklar geçip giden 23 fevralyňyz bilen tesirümden gutlaýan. Inni gelýär 3-nji tesirimize. Salamu aleykum Jeytunur meýje tama işgärleri. 350-nji ýubiley bölüňiz bilen gutlaýan töweleme diňe öňe herekete dowam. Köp sag bolun. Inni gelýär soňky tesirimize Joro Derkarov. Salam meýje tama işgärler işiňizde üstünlük. Ähliňiziň orazalaryňyz, berjek sadakalaryňyz Allah dergähine kabul bolsun. Hemme jaňyzy ýene bir gezek meýje tama toparynyň adyndan etjek doga dilekleriňizi, berjek sadakalaryňyz kabul bolsun. Dostlar, bu bölümde iň halan täzeliňizi tesirlerde belli we nesip bolsa inniki bölümde biziň aramyza geljek täze alyp barjymyza ol üstünlükler arzu etýän. Ýöne iň esasat näme? Elbette özüňize gowja serediň. Inniki bölümde görüşmesegem hoş, sag bolun.
Amin yaşımda havarım. Neçe? 25 şil. Barar havarsız galvany. Dur. Yani siz için gatty goja bir gyjaz tapdym. Gatty bet ýöne geçmeli oýlan. Bay men diýme. Bay men diýme. Klip senariyeli we esasy rollarynda da hoja. Medya tamam. Men yetemokdan şondan. Aşağı. Yine bir seni ayrı şonu goýmaýmasa görüpçülüğünden ya. Täden aýdyň. Durdum ha şo saat. Aslında bu zapsın irraya getirin zapsın. YouTube täzeklerine gelenimizde komediýa dünýäsinde en populärni. Men aýdaýyn şo taýny. Hoşgal yarım yürüm. Ana ay ulacak. Bu zatları koymam yani. Täzeklerden